Salam dostlar, YouTube kanalında bilişimizce müňlerçe video rolikleri bardyr. Buların içinde esasında men gonduryan we buýsunduryan türkmen talantlar video rolikleridir. Her gedek olary seredip gaty goýanýaryn. Bu gezeki sanymyzda size şu türkmen talantlary hakynda video hödürlemekçi, gynanyp diýänki, bularyň biografiýalary hakynda bilip bolmady. Videolary bölümlerden ibaratdyr. Size gyzykly bolar diýip umyt edýärin. Bu videomuzda iň ýaş talantymyz sözleri dol basyp aýdyp bilmese-de, Nuri Meriýedowyň Aşgabatyň bagynda aýdymyny ýerine ýetirýär, özüniň uly geljegi bardygyny görkezýär. Bu iki ýaş talantymyz 8 ýaşlar töwereginde gyzlar we çağjyklar Züleyha Qaqaýewanyň ýerine ýetiren öwsenýärler aýdymyny aýdýarlar. Sesleri diýsen ýakymlydyr. Başım separ olsan yerler, öwsen yerler, esen yerler, hiç gönlüme yaramadın. Ya sen bana yaramadın ey, derdim bilip öwsen yerler, hiç sağanda akça kaba, taşım separ olsan yerler. Tüt sağanday akça kava aşın sipah Baroçuk. Ýene-de bir ýaş talant Aşgabatly bu oglanjak gitarda Nuri Meriýedowyň Amangül aýdymyny ýerine ýetirýär. Qaysydyň ýar sen Yakma beni, yakma lelem aman Yakma beni, ilkiseydim aman Aman gülöyden çıkanna bilmen yanaram, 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 yanarım Gözü gözüme düşenlik bilmen kayarım, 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 kayarım Ardı ardıma düşenne bilmen yanaram, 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 yanarım Gözü gözüme düşenlik bilmen kayarım, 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 kayarım Türkmen ýaş talantçymyz türk dilinde gelini diýen aýdymyny ýerine ýetirýär. Sese diýsen ýakymly. hele birine aman hele kurban olsun senin gibi geline aman çıkak var kiliden yine düşüp kurbatım aman ne çare aman ne çare ne çare ne çare ne çare parvaylan ne çare ne çare ne çare Daşagully aýdymçymyz Nuri Hudaýoğluýewiň Gülüm diýen aýdymyny ýerine ýetirýär. Tazyny gitarada ýerine ýetirýärler. Sesi ören gowy. Bu ýaş talantymyz Hajiýaz Mammedowyň ýerine ýetirýän altyň biri aýdymyny aýdýar.
talantçy Aydym kimini haýsy Aydymy Aydynyny bilmeýärin. Emma ses ören oğudan we Aydymy hem ýakynlydyr. Nur Meriyedowy hemmemiz kason ýyp tanaýarys. Onuň ogluny tanaýan barmy? Ýalňyşýanmasam öňünden ötüp soraýaryn. Gödöwde şu video dogry geldi. Hedret Muhammed öz haýkatynyň täzegül Aydymyny ýerine ýetirýär. Çolak açılýar näde gülüňde bahar patlydan aşyk täzegül Tehra jok açar aýgy teýlegelimde en aýjarym täzegül Çolak açılýar näde gülüňde bahar patlydan aşyk täzegül Tehra jok açar aýgy teýlegelimde Indik sanymyzda görüşýänçek dostlar, kanalymyza goşulmagy unutmaň, like goýmagy we tesir ýazmagy unutmaň. Görýäniňiz üçin sag bolun.